بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. صدق الله العظيم. Hürmetli mümin Müslüman doğullar, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etdiyen taat ve ibadetlerinizi, Allah'ın dergahına kaldırgen kollarınızı, açıyan ellerinizi, etdiyen dualarınızı, saniyen tesbihat ve takdisatlarınızı Allah öz fazl-ı keremiyle hemmenizden kabul etsin. Huday Teala dininizi, dünyanıza bereket verip, bu oturuşukla, celesele, mübarek bolup, aytyen eşdiyenlere Huday Teala amel tevfiqini hemmemize nesip etsin inşallah. Dünya fani bu ömrü yeldek geçer, her neçe yansa çırak ahir öçer. Hazreti Allame Vefai Kuddise Sirru, dünya fani bu ömür adamın ömrü yel yalı olup geçip var ya Müslüman doğullar, cavan dostlar. Her neçe yansa çırak ahir öçer, bir çıra panar, ışığı şöylesi her nagat yanıp dursa bir gün sönyeda, bir gün adamın da ömrü tökönmeli. Ohmuş az fırsatın içinde, ömrün içinde Hudayın razı olacak yerde geliptirsiniz, Allah hemmenizden razı olsun inşallah. Huday Teala hemişe sizlere oturuşuklardan biz ayırmasın. Allah yüreğimiz öz dinine sabit etsin. Hudayın dinine, Hudayın taatine, Allah'ın radiyçılığının içinde hiç vakta pelimiz azmani doğru yoldan Allah hiç vakt ayırmasın hemmemizi. Müslüman doğullar, Elem nec'al lehu ayneyn. Huday Tebarek ve Teala insanın içinde koyun nimetleri ken Allah. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Hudayın bir nimetlerini eğer sana başlasak, onun sanını bir mehdud edakadan falanca deyip bolmaya. Taşarın özdesi adam, öz vücudunu özdesi, Hudayın nimetleri bizde ken. Emma Allah'ın bir olokon nimetinin biri, insanına bir özvet koyun zadi, hemen iki tane kara göz. Huday Teala insanın vücuduna bir faal edip koyun, bir beter karayif iken, beter bir faal uzvulun biri, iki tane bizim gözümüz. Adam ken alamları gözü bilen öğreniyor Müslüman doğun. Hemen şu göz bilen görüyez, ah karanı göz bilen tanıyez. Om sen görýän zatlaň bilen kän ilmler artdyrýan zatlaň biri we özümizde bir faal zatlaň biri iki tane gözümüz. Hatta gözün bir hasiýetini Hudaý Taala goýupdyr. Ewündäki tarafy mugabilin begenip durany gözünden sen teşhisler bilýän. Gynanyp durany göz belletýär, ýüregin ýaş gaýdy berse, gözün gözläňde gynanyp dur narahatlygyny Hudaý Taala şu gözde goýupdyr. Ya bir adam qaharlansa gözünde şu qaharlanıp duranlarda bilip bolýar-da, adam ýazak bolýar-da, hem şu qaharnyň baglygyny ma'lum etýär. Gözde bir Hudaý Taala şu gudratlary goýupdyr. Ya hatta bir adam sen öňünde duraqdan yalan aýdyp sen gözün gözläp dursa, yalan kepläp tokaşoň yalanlarda bilip bolýar-da. Şu gözü gözläňde ýemçkini sen onu okuýan, bilýän-da. Şunu Hudaý Taala gözde goýan zady Müslüman doğullar. Emma Allah özü hikmeti bilen yeni gözde bundan bir başka bir zat koyupdur. O da näme? Bir eser, tesir, göz degmek diýen zatı Hudaý Taala koyupdur. Yani şu gözün bir eseri var,
aňyr tarapy gözleýän wagtynda bir täsir goýýar. Gözlegmek diýende bir de Hudaý Taala şonu öz hikmeti bilen, Allah öz izni bilen şol gözüň hasiyetlerini bir gudret edip goýupdyr musulman dogallar. Ohan bir aqide, yani gözlegmek diýen aqide fakat musulmanlaryň arasynda däl. Ya fakat şu jamiaň içinde däl. Mani qadimda da bazar, hatta Misr ya Yunan bastan olan da öz etiqatlaryna şu gözde bir gudret bady ýakydan şoňa ony peşgiri etjek bolup bir zatlary ýollary barmyşdyk. O Misrde ya Yunan bastanna musulman dogallar. Oham bir qadim jedidlik ýok be aqide etiqadyň üstünde. Ya ibtidai jamiele, häzir bir pişreft etmedik jamielerde bar. O modern jamielerde ýokdy diýip bolmaýar. Bir ibtidai terin jamielerde de bunu etiqad etýärler, ya pişrefti modern terin jamieleň içinde de mana etiqad etýärler. Hatta bir kafirler imany bolmasa da bir meşhur adamlary özüňiz görýänlersiňiz. Bir musahibede aýdypdyrlar. Siz näme diýip şu geleňizde eger dikkat etýän bolsaňyz bir gurýan tipleri, geýýän libaslary, bir zenendirek, bir aňyrda gözleýän adamyň bir halatyn myň geýip ýön zadyna bir diýdirýär da. Ama şu meşhur adamlardan, ma'ruf adamlardan bir musahibe alıp sen näme diýip şu tip bilen, şu vaziyet bilen gelýän giýenne şu gözleýän adamlaryň gözlerinde bir telesim halat bar. Soňra şu biziň zindegimizde eser goýýar diýip şolaň da etiqadynda barda. Amin olan etiqadynda bolmaklyk bilen häzir biz öz İslam dinimizi gurrun edemizak musulman dogallar. Pes gözlegmek ol etiqadi jedid qadim ibtidai pişrefte modern her gaýsynyň içinde bir etiqad bolup galypdyr. Emma biziň aziz İslam dinimiz ki hurafegerilik bilen muhalif bolan din. Tamam batıl etiqadatlar aýyrýan din. Tamam hurafatları ayıran din, İslam dinimizin nezariyeti näme? İslam dini tamam hurafegerileri, hurafatları ayıryan dinna musulman dogallar. Misr fethedilen wagtynda Hazreti Emr ibn As radıyallahu anh Misr'in şu wagtda velayeti Hazreti Emr ibn As'ın elineke Misr'in adamları gelipdir Hazreti Emr ibn As'ın yanına. Oham aytdyrlar Misriyle inne hada Nil yahtacu fi kulli sene ila jariyetin. Ey Emr ibn As musulmanlaryň başı bolupdyň şu Nil wa Misr'in içindäki Nil, ma'ruf Nil, hemişe akyp duran Nil. Ol Nil'e biz her ýyl bolanda bir däne Misr'in içinde bir awadan gelşikli, nahayet awadan gyzy biz şu Nil'in içine oklamaly, oham şonda suw akýar. Her ýyl biz etýän işimiz şitdi. Inne İslam dini geldi, inne näzir edipdirler. Eger biz şol bir gelşikli, jamally, awadan gyzy Nil suwun ýagyna oklamasak, Nil akmaýar. Kullan gahti bolýar. Hazreti Emr ibn As radıyallahu anh Hazreti Ömer'e nami veripdir. Misr'in adamları şey diye, yani Nil akjak bolsa her ýyl bir resimleri var. Nil'in içine bir gyýdy oklamaly diye. Näme etmeli bolýar diýip Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bir nami berýär musulman dogallar. Hazreti Ömer namany okuyan wagtynda öwrülip nami beripdir Misr'e Hazreti Emr ibn As radıyallahu anh'a. El-İslamu yecubbu ma qabla. İslam dini özünden ewünçäki bazatlaryň hemmesini kesýändir, gat etýändir. Yani sen ol Nil'e bir zinany bir gyýdy oklamaly, ya bizre bir hurafegerileri İslam bilir gat etýändir. İslam o zatlary aýyrýandyr, kesýändir diýip Hazreti Ömer radıyallahu anh name ýazdyr. Oham namasynda da ýöne şuny el taqadan şu Nil'e oklan diýipdir. O namaň içinde Hazreti Ömer şunu ýazdyr musulman dogallar. Bismillahirrahmanirrahim. İlâ Nil Misra min Abdillah Ömer ibn el-Hattab radıyallahu anh. Misr'in Nil'ine Bismillahirrahmanirrahim bilen başlaýanlypdyr. Allah'ın bendesi olan Ömer ibn Hattab'dan
Misr'in Niline şu nama diptir Hazreti Ömer radıyallahu anh. Amma ba'du fe in kunte tecri bi emrillah fecri ala ismillah. Ey Nil, eger sen Allah'ın emri bilen, Allah'ın buyruğu bilen yürüyüp akyan bolsaň, bismillah yazıp sana iyi verenlerin Allah'ın adı bilen ak diptir. O batıl aqideler bir gıyz oklamalı, her yılla bir däne gurbani vermeli. Yok. Eger sen Allah'ın emri bilen akyan bolsaň, Allah'ın adyny sana yazıp iyi verenlerin sen Hudaýyň ady bilen, Hudaýyň ady bilen sen ak dip şo namany iyi berýär. Ondan soňra Nil akýa musulman dogolla. Şo wagtda Hazreti Ömer radıyallahu anh aýtýar: "El-İslamu yejubbu ma qabla." İslam dini özünden öňçäki zatlary küllen gat etýär. Ohm bir aqide hurafegeri ya bir ay maňa etiqat boljakmy, gözleýän zat boljakmy? İslam dini dogrudur hurafele bilen muhalefet etýär. Emma şu kısmatda İslam dininiň özü Qur'an-ı Kerim we sünnet gözüň baglygy, haklygyny Hudaý peýgamber hatta ilmi jedidda da şoň üstüne gurrun etdir musulman dogallar. Ilmi jedid nazariýe kuantum diýen bir nazariýe bar. Tagriban 100 ýyl bäri çykýar. O nazariýe kuantum ýankyşy zerrat, atom ya eşeği kısmattan gurrun etýär. Ohm göz heminçe laser bimarsanlarda, zatlarda istifade bolýan laser heminçe göz şola bir-birine irtibaty bar, rabty bar diýip gerçekten ol häzir 100 ýyl bäri çykan ilim nazariýe häzir sabit bolmasa da ýöne bir toraýy şoňa rabt berýärler. Ilim häzir ihtiýajy kän pişreft etmäne. Ilim bilen sabit bolmasa da hemin Qur'an-ı Kerim we Rasulullah aleyhisselam'ın sözü bize bolýar musulman dogallar. Şon ilim häzir kän pişreft etmeli. 200 ýyl mundan öňçäki adamlara eger aýdylsa, oturan ýerinde sen bir guşy mobil çykjak, her ýer bilen habarlaşyp bolýan. Ya oturan ýerinde hemin kepläp durallary zendi paýş bolup, näçe nefer görüp durjak, dünýäň ýüzünde görünüp durjak diýilse, şaýat şu wagtyň adamlar näme diýen sen? Bir hurafegeri aýtyp duran zadyň, muňa inanyp bolmaýar. Emma ilim ewe gitdiginçe pişreft etýär. Häzir ol gözüň meselesi gerçekten ilim bilen sabit bolmasa da biz musulmanlara Qur'an we Rasulullah aleyhisselam'ın mübarek sözleri bizlere ulaqan deliller musulman dogallar. Ya gözüň pezeşkleri, gözüň içinde bir mıgnatisy bir gudretler bar. Ol hatta bir üstünde işlemeklik bilen, ol temrin etmeklik bilen güýjürgeýe, bir gudretleri tapýar, halatleri üýtgeýe diýip şu nazariýe ýetipdirler. Mını Beni Esed diýen bir taýfa barmyş musulman dogallar. Yani gözüň içindäki gudret temrin bilen üýtgeýärligine Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın zamanına Beni Esed diýen bir kowm ola ma'rufmyşdykla göz degirmek bilen musulman dogallar. Yani bir haleti olarda bar. Hatta şolardan bir adamlar bar 3 güllep asga diýmişdikler. Yani 3 güllep zadi menge diýmişdikler. Näme diýip şu temrin etýärler göz degen wagtynda aňyr tarafy dargasyn diýipdi. Yani 3 güllep asga diýmişdikler. Temrin bilen güýjürgeýän zat bolmaly. Ama Beni Esed şo bilen ma'ruf, göz degirmek bilen ma'ruf. Hatta bir atyň üstüne bir adam barýan bolsa, şo Beni Esed'däki adamlar şonu gördüse atyň üstünden şo tadan adam düşürýärmişler, da gasyrýarmışlar. Ya şu üç gün asgalandan soňra bir bagy gözdatyla bagyň ýafraklary tamam sıfırlyp gaçýarmışdyk. Ya bir göwreli hamile denanan gözlesele şoňa wezne hamletirakydan sykt etdirýärmişdik musulman dogallar. Şu jüri bir gözde ma'rufmyşdyk. Hatta bir tohorlary hemsaýasynyň bir düýesi ya bir goýuny geçip barýan wagtynda şonu gözleýärden göz degirýän bolmaly. Bämin semizdigini, min ulu konlugyny, ya nagat bir geň zat, binäzire mallyp şoňa bir göz degirýän bolmaly bir keple bilen öz hemsaýata ýakynjak ýere barmaly. Şo geçip barýan diýe ya dawr bulaydan olaya geçmeli. Şo geçip barýan ýerinde şonu gözläp göz degirýän bolmaly, aňalyp ýygynyň öýüne gelakadany hyzmatkary hadam ba bolsa, eline gawy berýän bolmaly.
Bir meçikde dirhem dinar pul berýän bolmaly, bar hemsaýa garşyn bar, oňa gözde girendirin, alan maly saga geler. Damagyny salar, şoň bir gawjy ýerinden Allahyň eli pulny jan bilen bile berip berýär işte. Ýani şojura gözde girmedi ma'rufmyşdylar. Hemsaýatynyň malyny gözlerini baraga diýip ýerinden adam berýän bolmaly, alan saga gelýär o mal diýip. Oham Qurayş taifasy bir rivayette özleri Resulullah Aleyhisselam'a gözle girecek bolupdurlar. Bir rivayette şu Beni Esed yankı gözle girmek bilen ma'ruf kabile var da, şolardan bir näçe gözü bir degekerrek adamları tutup getiripdirler. Yani şu Resulullah Aleyhisselam Kur'an okuýanny şoňa bir aňlalyň, eýbi nagat awadan agdyndan çykarýar. Müň aýtýan kelimeleri, jomleleri, müň okuýan zady nagat geň diýip şoňlary bir aňlalyň gözüň degisin diýip Qurayş taifasy şu Beni Esed'den adam getiripdir da. Aham şu wagtda Hudaý tebarek we taala A'udhu billahi mineşşeytanirracim ve in yakadul-lezina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u-z-zikra ve yaquluna innahu lamajnun ve ma huwa illa zikrun lil-alamin. Nun surasynyň ahyrky aýatyny Hudaý tebarek we taala şonda indirýär. Yani yakin molly kafirlar şu gözleri bilen seni gözläp gözle girecek bolup seni duran yerinde yıkazak bolýarlar. Ohamda sana aýtýarlar ay ola däli. Ve ma huwa illa zikrun lil alamin. Bi indiren Kur'anymyz o fakat alem jahana bir Hudaýy we zikr bolmadan şirin alem jahanyň şirin inen Kur'any Hudaý taala şu wagtda we iyyakat aýatyny indirýär musulman dogallar. Pes Kur'an-ı Kerim'in özünde ve göz degmeklik bir haklar. Ya Hazreti Yaqub ala nebina ve aleyhissalatu vesselam Hazreti Yaqub'un gürrüňinden habarınız bolsa bir ağaçlık düşen wagtynda Misre garşyn oğlanlaryny iýberýär. Oham oğlanlaryna Hazreti Yaqub aýtýar ve qala ya beniyye la tadkhulu min babi wahidin ve dkhulu min abwabin mutafarriqah. Ey oğullam, Misre baraňyzda hemmeňiz üýüşip bir gaftan girmeň, bir derwezesinden girmeň. Wedhulu min abwabin mutafarriqa. Bir mutafarriqa joda gaftan girin. 2 nefer butadan, 3 nefer ondan joda girin diýip Hazreti Yaqub oğlanlaryna aýtýar musulman dogallar. Şu Kur'an-ı Kerimde bar. On bazı ulamalar diýipdirler inne zalika kana khawfan aleyhim. Hazreti Yaqub şolary gorkupdyr, näme göz degamasyny diýip oğlanlaryna siz her gaýdyňyz joda girin diýipdir. Oğlanlary hemmesi bir heykelli, hemmesi bir awadan Hazreti Yusuf'un doganyna olar. Aleyhissalatu vesselam. Heykelli, awadan, gudratly, oň üstüne de üýüşip şozura bir awadan oğlanlar, şozura bir hemmesi bir peýgamberiň oğlanlary. Oham bir gaftan giratala olan awadanlygy aňalçak. Heykelleri angalçak, heybetleri angalçak, oň üstüne de şulaň hemmesi bir adamyň oglum diýip angalyp gözlegi amasyny size diýipdir da. Pesbi Kur'an-ı Kerim bilen Hazreti Yaqub ve Resulullah Aleyhisselam şu Beni Esed ile arasyndaky bolanlar bilen sabit bolanlar. Enemiz Hazreti Aişe radıyallahu anha aýtýar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Estaizu billahi minel ayn." Ey musulmanlar, Hudaýa sığının gözden. Fe innel ayna haqqun. Rawahu İbn Majah. Göz degmeklik hakdyr diýipdir da Resulullah Aleyhisselam. Hatta bir rivayetde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýtdy musulman dogallar. Göz diýäniň bir adamy begadry güýçilir, bir adamy ýykakadan dogry gawratalar. Ve bir olokon düýäni diýge gazana salar diýipdir da. Yani pıçağı gelip şeýtrakadan damak salmak halete barar. Bir gün Resulullah Aleyhissalatu vesselam bir oğlanjy görüpdir. Ağlap duran bolmaly. Oham käde oğlanjykla ağlanyna ey enatala bir çağa gidecek wagtynda ağlap bir gayri tabii halatda ağlap dursa ol hükmen bir meriçilikden ya as bolup däha. Resulullah Aleyhisselam aýdypdyr, bizat çağaga näme bolýar, bizat oğluňyza näme bolýar diýipdir. Goýmapda sesin diýipdir. Hi gözden namyňa bir rokya okuýmadyňyzmy? Bir gözden namyňa bir dem salmadyňyzmy?
Muňa göz degipdir diýip Rasulullah aleyhisselam şeýle aýtdyr. Ýani göz şu halatda oglanjyga da degaýan bolmaly. Ya Hazreti Amir ibn Rabi'a indi bu gurrungle hemmeti muqaddeme bolup barýar musulman dogalla. Bu gurrungle bilen bir-birimize biderek düşünä kadany bedbin mol ya menfi geri edip ay her kimin gözi ya ödün oňmaňda ay oň gözdegi adamaňa yok bu gurrunglede musulman dogalla. Bu fakat dini İslamyň içinde de göz degmeklik diýen zat hakdygyny aýdyp dur. Oň üstüne sen bir ilajy bar. Onu inşallah ilazını aydar ve şeytirakadan bir bağlat emme onu özün bir rukiye şer'iyle bilen Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yolu bilen onu sen gorip başarayan. Yoksa bu gurrunlardan hedef bir-birimize bedbin olup ay sen oňmaňda işiň oňmaňda ya bir çağaňy bir zat bolanda onu ýen birine zat etmeklik de musulman dogalla. Ýöne fakat bir göz diýen zat haklygyny aýdylypdy. Hazreti Amir ibn Rabi'a sahabalyň biri. Göz hökmen bir teleke hasud adamdan degmeýärmişdi ka. Bu gawa adamyň da gözdegi aýan bolmaly. Hazreti Amir ibn Rabi'a sahabalyň bir Rasulullah aleyhisselam'ın ýanyna gelip hatta hadisler rivayet eden sahaba. Bir gün Sehl ibn Hunayf diýen sahabany görüpdir. Sehl ibn Hunayf Medineň taşyna çykyp bir guýun kenaryna innamyn ýuwup duran bolmaly. Egin maşyn çykartyr şo wagtda. On berdäki Amir ibn Rabi'a on gören wagtynda on innamyny, on heykelini aqda innamamışdyk. On maňa ey way be innamyn häzir şizire görmäpdim diýen lehzeti bihuş bolup ýykylypdyrdy Hazreti Sehl. Ey way be innamyn häzir şizire innam görmäpdim diýen lehzeti Hazreti Sehl şo taýda ýykylypdyr, bihuş bolupdyr. Ne özün tanıyıptır, ne kıymıllap biliptir. Şu taýda ýykylýar. Amma ne haber Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a gelýär. Bir gurudan ýykyldy Sehlýärler. Rasulullah aleyhisselam birine bir ittiham etýäňizmi, bir zat boldy diýäňizmi özüňiz? Onda Amir ibn Rabi'a sen sahabaň, özü sahaba gawadym, şey diýdi ya Rasulullah diýipdir. Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdyr, näme diýip bir-biriňiz öz doganyňyzy öldürýäňiz diýipdir. Ýani göz bu gadry güýçli adam ölüme eltýän bolmaly. Näme diýip öz doganyňyzy öldürýäňiz, helakat eltýäňiz diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Oňa şo wagtda bir dehret kıllyp, elini ýuwdurypdyr, algyny çaýkadypdyr, ýüzüni ýuwdurypdyr, aýagyny ýuwdurypdyr. We başga bir egin maşynyň içinden bir su akıttıra kadani Rasulullah aleyhisselam şu Sehl radıyallahu anh'ın göz degen adamın arkasından kellesine bir kuyan vaktinde yanka Hazreti Sehl açıla kadani külün önkü halete gelipdir. Göz degen vaktinde musulman doğalla göz degen alametleri adamın kellesi ağır verse bir kelle ağırı tabii halette kelleňden agyry berýär, ol bizre zatly tenden görünen ak. Ya adam gaharlany berse, ol bizre bolmaýatdy, bir ahlaky ütkep gaharlanyp başlasa, ya gorsan gysy berse, ya adamyň ýüzi saraly berse, ki tabii haletde, ya beter derle berse, peşewken geli berse, pazla berse, ya beter basım gaharlanýa bişez endazy gahar aňlyk geçiberse şu alaimle gözlegmen alaimi diýär musulman dogalla. Am Rasulullah aleyhissalatu vesselam yanka Hazreti Amir'e şu destur verakadany suwi Hazreti Sehl'in üstünden guýýa, am şo bilen asylýa. Bir ştada bellemel nokta. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýar, bir wagt siziň biriňizde bir şahs belli adamyň göz degenligini bilseňiz, şoňa aýdylsa, sen dähret kıl, sen bir goslet, sen soňuşyň üstüne tefeil diýilse, ol adam deýin görmeli da. Şon näme ol zerer ýetipdir, gerçenki nahasta bolsun. Emma sen şoňa inni peýdaňy ýetirmeli, peýdaň deriq etmeli, men etmeli da. Her wagt siziň biriňizde dähret kıl, ýa goslet diýilse, bela fasıla gosletsin diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Şu delille bilen musulman dogalla göz pes bir hak zatmışdyr.
Emme her kime bedbin bolmaly, ya menfiger bolmaly musulman dogalla. Yan kaýsymyz ýaly bir hükmen hisadetin üstübilende. Käde adam angalan wagtynda da bir zat angalya ýüreginde hiç tat ýok. Kän bolýan zatda bir awadan zat gelýän, awadan zat minýän. Bir awadan bir zat gören wagtynda angalaýy. Adam täçüp etmekligi bilen gözdegaýy. Ya hatta muhabbetin üstübilende gözdegaýy. Ey enatalar. Öz çağdan gawurýan muhabbet etýäňde şu muhabbetin bilen nada gözdegaýy da. Oğam sen hemişe mun öwünden ulamalar etýär, maşallah, barakallah. Öz oğlum öz çağdanı heýway men oğlanım diýme. Awadanca keplen wagtynda waq men oğlum diýme. Maşallah men oğlumy, barakallah men oğlum diýme. Çanten öwünden maşallah geçir, ol sen ýygyndäki gelýän zadyň öwün baglasyn. Emma sen öwünde heýway men oğlum diýsen, şu göz şatada barp degaýy. Ama maşallah ýygyna galýan musulman dogan. Bir ulamalardan biri ders berýärmişdik da. Yani adam muhabbetin sünnetine degaýy. Ders berip duran wagtynda şagirdlerine aýdypdyr hemmesine sizden bir haýyşdym ma diýipdir. Men şu ders berip dukam hemmeňiz eteňiz gözäp oturuň diýipdir. Hemmeňiz maňa muhabbetiniz we bilýän diýipdir. Ýöne siz ders tamam bolup çykyp gideňizden soňra men şu oturan yerimden galmana yaramak diýipdir. Yani şu oturan yerimden soňra galmana yaramak diýipdir. Hemmeňiz muhabbetiniz we ha diýipdir. Emma göz muhabbetten ne degaýy diýipdir. Eteňiz gözäp oturuň diýip şeýle aýtýarmışdyk da. Ya bir ulamalardan birine bir çağatyny getiripdir. Enata walaqydany bir 5 ýaşyndaky oglanymyz diýip getirip ey şulam oňana bir ay ýaljak oglan, bir aýyň bir bölegi, bir hafize başynda, bir esnen bir zatda ýadyndan çykaranak, bugat dereň oglan, bugat edepli oglan, şeýtir bir aýdyp duka, ol ahun näde etdir? Muň elazy belli zat muň dert diýipdir. Muňa öz gözüňiz diýipdir, sen aýdyp durşyň mälim kim muňa diýipdir. Yani şu öz enatan da öz oglugyna göz degaýy musulman dogallar. Ya hatta göz jynnan näde degaýy. Resulullah aleyhissalatu vesselam enemiz Ümmü Seleme radıyallahu anha öýüne barıpdyr, otagyna bir zenanany görüpdir, ýüzüniň bir başynda bir gararak bir halet takduran renk barmyşdyk, ýüzünde bir zat bar. Am Resulullah aleyhissalam aýtdyr, "Istarqu laha." Oňa rokýa okuyun, oňa bir jynyň gözlegipdir diýip Resulullah aleyhissalam şeýle aýtdy musulman dogallar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam innibiye gözüň baglygyny aýtdyk. Muň ýoly näme? Ondan taklanmak ýoly musulman dogallar. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy, "Men a'jabahu şeý'un min malihi aw waladihi falyaqul ma şa'allah." Özüň maşynyň görsen, maturyň görsen, eçeriň görsen, ähliň görsen, ogulgyňyň görsen, näme zady ki sana bir gurur getirýän, begendirýän halaty görsen, seni bir täçjüp, ojub halaty getirse, "Felyaqul ma şa'allah." Gören wagtynda maşallahny aýt. Barakallah diýip. Ýogsa öz gözüň hatda öz malyňa da degaýy musulman dogallar. Evvelin etmelisin öz ogulgynyň, eçeriň, malyňda tamam zadyň ki sana ojub getirse, täçjüp etdirse, maşallah diýip. Barakallah diýip. Şu gözüň öwüne geçýänler. İkincisi musulman dogallar. Hudaý sana bir nigmatlary beripdir. Mallan, ogulgydan, ýa-sen minýän zadyňdan. Allah sana bir nemetleri beripdir, onu her kimiň özü bilýär. Şolar başarsan kän faş etme. Şol Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy, göz degmäne sebep bolar. Başarsan kän aýtma, gurrun berme, beter de göze dile düşürüp onu kökedip ýörme. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy, "Fe inne kulle zi ni'metin mahsud." Her bir sahibi nimet adam göripçilik ýygyna bolar diýipdir. Yani her bir nigmaty bar adam oň ýerine görüp bar. Oham sen onu hiç wagtda bir kökedip ýa halkyň ýanyna gurrun berip ýörme. Ikilenji sen gözden taklanjak bolsaň ýolşy musulman dogallar. Hazreti Sadi aleyhi rahme mutaassifana bir zamana bolupdyr. Bir öz zatimizden
Qadimda öyle daşmıştık musulman doğullu. Inni Hazreti Adele olu qorraqlı bilýänlerle. Bir çarradan o çarran arasında şayet bir tanasan bir näşdäni öý bolsun. Öyle qadimda daş emme yürekle bir-birine yakın. Emme bir yaşap ýören zamanamızda öyle bir-birini degipdi. Penjaran açdın bir-biri bilen habarlaşıp durmaly. Öyle yakınlaşdy emme yürekle daşalan zamanı bunlar. Ohan bir yürekle daşalan zamanında sen başarsan nimetini Allah sana beripdir, özüň halalca istifade et. Gönen emme onu bir dewerege faş edip ýörme. Şon Rasulullah aleyhisselam aýtdy musulman dogullar. Rasulullah aleyhisselamdan ummatyna musulmanlara dilsüz kim var? Rasulullah aleyhisselam'ın aýdan sözü. Her bir sahibi nimet adam nigmatyň eýesi oň ýüzünde bir görüp etýän adamla bolar dipdir. Ohan bir zamanda sen ösmäňe begenýän at, sen etek düşdün, şayet begenýän kän bolsun bir zamanda. Hazreti Sadi aleyhirrahme bir hikayeti getirýär. Bir tajer adamlaryň biri tijaret edip ýören wagtynda şo wagtda 1000 dinar gyzyllan bolan. Derhem kümüşden bolýan aýdylýar, dinar gyzyllan bolýan pul aýdylýar. 1000 dinar bir zerer çekipdir. Mamalatyna zerer görüpdir. Aham şo wagtda oglyna aýdypdyr, jan ogul dipdir. Bir sen bilýän hiç kimiň ýanyna görünmermedipdir. Ogly aýdypdyr, "Däde sen näme diýsen bolýar, sen ämrimden çykmaryn" dipdir. "Ýöne näme maň içinde näme men aýtmaýyn, maňa dersini aýtda" dipdir. Onda däde aýdypdyr, "Musibet iki bolmasyn" dipdir. "Musibetimiz iki bolmasyn, şondan şimdi oraya görünmerme" dipdir. O näme? Yeki nuqsan-ı maye ve digeri şematet-i hemsaye. Bire malımız nuksan boldy, zerer gördük, bir musibet dipdir. İkilençde namartly wadyr, olu hoş bolar, begener dipdir. Dewere görünmerme dipdir. Hazreti Mahtumul İşan näme diýär musulman dogullar? Mahtumul sirrin gizle her namarda faş bolmasyn. Şu sirrin mada, şon mahfiyet. Mahfiyet şonu. Her namarda faş bolmasyn. Qawadamla kändir, betbin bolmaly. Emma ýöne her bir sahibi nimetin bolýan adamyň mahsudy da bar. Oň ýerine görüp etýän de bar. Şon bir Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň aýdan mübarek sözü musulman dogullar. Pes sen bir nimeti ba bolsa, onu başardyňdan dewere gürrünmerip ýa onu köýjep bolup beýtirip ýörmeklik sen öýüňe zerer boljak. Şon göz ba we gözde hak zat musulman dogullar. Hazreti Osman radıyallahu anh burun geçip barýarke bir awadanca bir gawja gelişkilje bir oglan çağany görüpdir. Hazreti Osman mun gözde kadany gülüpdir, maşallah diýip. Ýöne eýem tapşyrypdyr, "Myň ýaňazygyna bir garajan salyň" diýipdir. "Muňa gözlegi almasyn, beter gawja bolmuş" diýipdir da. Indi biziň wezifämiz näme muň mugabiline? Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın hemişe bir sünneti etýän emeli barmışdy. Hazreti Ebu Sa'id Hudri radıyallahu anh gelip ýören wagtymyzda hemişe özümiz şunu etip gezmeliler. Eçeriňizde de eşitdirin. Eçeriňiz, oglyňyz bernamada şu bolsa inşallah gözden hemişe sağ salamatlyk galmana sebepçi musulman dogullar. Bilatin hemişe dehretli namazlı bolup Hudaý kän zikretip ketsen inşallah bir zatlaň öldü ýöne geçýär. Ýöne Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın bu sünneti şi. Hazreti Ebu Sa'id Hudri radıyallahu anh aýtdy: "Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeta'awwadu min aynil jan, thumma an a'yunil ins." Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam jyllan gözünden, adamlaryň gözünden Hudaýa sygynýardy. "A'udhu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halaq." Hudaýyň tamamy yaradan zatlarynyň şerrinden men Allah'a sygynýan diýip Rasulullah aleyhissalamyň bir okuyan dualary barmışdy. "Felemma nazalat el-muawwidatan." İki däne Felak bilen Nas Qur'an-ı Kerim'in ahirki suralary. Hemmäňiz bilýäňiz. Şu iki däne ahirki suralar nazil bolandan soňra tereke ma siwa zalik. Dige başga okuyan zatlaryny goýdy. Hemişe Rasulullah aleyhissalatu vesselam "Kul a'udhu bi rabbil felak" surasyny, "Kul a'udhu bi rabbin nas" surasyny okyp, elini dem talyp bedenine çekýärdi.
gözden, hasudun, hasid adamın hisadetinden, tamamı şerlerden, şonu hemme ikisi hemme şerlerden sığınmaklığı gavap şamil bolup turanlar bulansam Resulullah aleyhissalatu vesselam şonu kıyyetti diye. Hatta Resulullah aleyhissalatu vesselam enemiz Hazreti Ayşe aytdiye günne gece yatmaqa Felak bilen Nas'ı okuyup kulli bedenine çekýärmişdi. Özümüzde inşallah özümüzde bernamamızı koyayım, içeriğimizi de eşittirelim. Günne gece Resulullah aleyhissalatu vesselam yatmaqa Felak bilen Nas'ı okuyakadani kulli bedenine çekýärmişdik. Ya enemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anha yine rivayet etdiye أنه صلى الله عليه وسلم كان ينفث على نفسه في المرض الذي توفي فيه. Şu Resulullah aleyhisselam mirisliği ki ahire vefat etdiye, şu vaqtda yatan vaqtında da Felak bilen Nas'ı okuyup özün namına demsaliyatdi, çüfliyatdi Resulullah aleyhisselam. Eline salıp tamam kulli bedenine çekiyatdi. Yani şu Resulullah aleyhisselam vefat yağdayındaki şu mirisliğinde yatikadı şunu etkiyemiştik da. İnni bundan beterine ama Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam diki yaramayan yağdayına baranna enemiz Hazreti Ayşe diye mana okutturup men öz elimi dem salıp Resulullah aleyhissalamın mübarek bedenine çektim diye de. Yani şehatte Resulullah aleyhissalam şunu terk etmendir. Öz yaramasa da enemiz Hazreti Ayşe şu ahirin vakta el namını çektiriptir. Felak bilen Nas'ı okutturup. İnşallah men özümüzde bernamamızda koyup eserimizi de eşittirip günne gece birgede ya günne soplarda birgede ya behterin reveşi her namazdan sonra okuyup başarsam ol beter gavsiye kitapta. Yani her namazdan sonra hatta aqal olmasa günne gece yatmaqa ya erti bilen akşamlarda iki vadet her namazdan sonra et ya günne gece yatmaqa et. Şu Felak bilen Nas Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sünnetlerinden Müslüman doğullar. Huday tebarek ve teala aydan eşlerlerden kabul etsin. Huday tebarek ve teala hemmemizi hasudlan, şerrinden, hesadetinden ve yaman gözlere düşmeklikten Allah hemmemizi saklasın. Bir mevzun cembendi etsek Müslüman doğullar. Göz diyen zat, İslam dini gerçen hurafe gelireleri hemmesini ayırsa da bir hakikat zat, Kur'an bilen, sünnet bilen, hadis bilen sabit şöyle zat. Emma on behterin yolu özün gelip yokken döwerektaşa bir betbin molmolla ya on halka gövünün getirip şol gelenleri şizire bolly yok bizatla de yöne bir hak var sen öz gelip yören vaqtında Felak bilen Nas'ı okuyup ketsen yatacak vaqtında 5 vaqt namazdan sonra etsen Huday tebarek ve taala inşallah şu ruqyala bilen ol gözleyen belani gözleyen zereri bizlerden def eder inşallah. Çalınmağıça jahan çırışığı artar, haçan karar tapar gömül cem olup, ahiret işin gör mınnan el öter, dünyanı kim tuttu öter güm olup, Hazreti Mahtumul İşan etti. Adam dünya kulonluğunca, dünyanın gıyıkçığı kellağır artıp başlıyor Müslüman da oldu. Haçan karar tapar gömül cem olup, şu yürüm ünnemin bedenden bollu da dünyadan, haçan aydar şunu. Ahiret işin gör mınnan el öter, dünyanı kim tuttu, öter güm olup, dırnak bilen dağlar dilen Benican, Süveyle hükmeylegen Süleyman, hani ol İskender Rostem pehlevan, sen dünyanı tutacaksın kim olup? Ol İskender padişah geçti, Süleyman peygamber geçti, dünyanı kullen eye olup geçtiler, sen dünyanı tutacaksın kim olup? Bu norbatsız devranından dağıt günün, eklenci yok, beklenci yok, baat günün, oğlanlıkta, yigitlikte şahat günün, ey cavan oğlan. Şıma sen şahat güllen. Emma qarrılıkta qaydıp basar, qammol. Adam olandan sonra bir yönü qayığı, inna mağırı, bir yaşlı adamdan bir düktörün yanına vardır. Şıma yaş vaxtınızda forsat qadırın bilin Müslüman doğullu. Bir yaşlı adam, ola korraq adam, bir yaramayan aletde ol düktörün yanına vardır. Onda ay doktor men kulağım eşitmeye diptir. Am doktor ayttir eteğin özep duran yerinde evindeki de yaşlı adam ay qarrılığındandır diptir. Onda men gözüm de görmeye diptir. Oturan yerinde ay qarrılığındandır diptir. O men kullen ennam canım ağrıya men diptir. Onda özakadan ay qarrılığındandır diptir. Ama evindeki oturan adam qaharı geliptir. Ey men näme diýsem qarrılığından näňde bana bir elaz aýtda diptir. Ama düktüre urlaqdan şu qaharlanýan diptir. Şuny da qarrılığından näden diptir. Adam ulolandan sonra hiç da yaramana etjegi işini, ibadetini
Kän yerlerde adam dige yaramaya, etjek işlerinden galiye, Kur'an öwrenjek bolsa dile öwrülmeye. Emma siz yaş wagtyňyzda, jawarlyk wagtda gaýrat edin, şuma miýrüňiz ba wagtynda himmet edin. Geçen heftede de aýtdyk. Sen nämeňizinde himmet etsen, Allah da sen himmetin boş goýmar. Gaw ýerde ölmäni hemmämiz arzu etýär. Gaw ýagdaýda dünýeden geçmäni hemmämiz arzu etýär. Hemmämiz isleýän zadymyz. Gaw ýerde aýrylasyn gelse, gaw ýagdaýda aýrylasyn gelse, gaw ýerlere kän görünipdir. Ulamalar. Allah da sen himmetin boş goýmar musulman dogully. Hudaý tebarek we taala hemmäňizden kabul etsin. Emma bir ahyrky jogurun bir tezekkür musulman dogully. Ostatlar bilen bir netije ýetdik inşallah. Şu oturuşykda, şu jelesede her döşenmede wagys sohanrany tamam bolandan soňra her kimin bir müşkili bar musulman dogully. Kän neferle meri saklap duranma, kän neferle iş oňmaýa, bir toparlyň müşkili bar, bir toparly başga bir hulady her kimin başyna bir zatly bar. Om her jeleseň ýyzyna inşallah bir jelese meselen merilen hakkında evinden 5 tane salavat, ýyzynyň 5 tane salavat okuýakydany oturan yerimizde neferi 100 tane ya şafiyel emrad okuýar. Gelecek heftede inşallah müşkilli dogullamyň hakkında hemmämiz oturan yerimizde ya hallalel müşkilat diýer. Belkim Allah üýüşmeleň içinde 40 neferiň içinde dogala kabul bolýa adamla üýüşde. Üýüşmeleň içinde belkim Allah dogalamyzy kabul edip müşkil bağlan, müşkilleri asan bolar ýaly. Meri saklaýarly, meriň öwlerine Allah şifaý acil berer ýaly. We tamamy başlarına bir musibeti gelenden haklarına alal hususa şu oturyan cemaatlaryň eserde daşarda kulak asýanlaryň haklarına doga edersip şu netije ýetildi. İnşallah şu evvelki jelesemizde hemmämiz oturan yerimizde tamamy merilen hakkynda bir neferi oturan yerimizde 5 tane Allahumme salli ala Muhammed okuyup ýyzynyň 100 gaýtar ya şafiyel emrad, ya şafiyel emrad, ya şafiyel emrad. Ey meriler şefa berýän Hudaý, tamam meriler şefa berdi. Şahada inşallah ustadlar dua eder, biz de amin diýeriz. Ewinden 5 salavat, ýyzynyň 5 salavat, 100 tane ya şafiyel emrad tana berin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.